Yürek razım aydip yazdırdım şiire. Yaşlığımdan halap yürek veriptim bire. Şonun bilen işqımız yetmen ahire. Başka namzat boldy, men yolda kaldım. Söygim kan şoňa halam hedden ziyada. Bir şol diýip ýaşap yalan dünyada. Canım kulak asay ahu peryada. Mene sensiz däli diwanam oldum. Edip bilem yok yatlap men etçek işim. Gündüz hiyalyň görýän geceler diýişiň. Seni kaygıryp barha artýar teşbişim. Gamlar çekýän misli gül kebi soldum. İçten içe ağlayan men halim harap. Sinam dolu yara kim berjek tarap. Halam önkiyani yürek uryo sen tarap. Näme yapyşagym bilmän misli gitkeş boldum. Durup bilmän ağlayan çekýän üst üste. Nefesim kayt bolup men ýatyryn hasta. Hiç bir derdime em yok dilim şikeste. Gezip yürüşüme bakma men zinde öldüm. Yüregim ölüp derin eyleyin bul cani. Başkan barımka şö deyip vah men yani. Bul ışık derdi taba etçek insani. Hoş günüm yok gamdan bizara geldim. Emir Şajan dir kandilde derdim. İşk yolunda her hir gülleri gördüm. Hemmesin aystan soň näme diýer merdim. Şair Emirlajan Wapa bul şiiri permaýyş berdim. Qaydyp aşyk bolmana men pende aldım. Ahirinde ýangyz men ýeke galdım. Meni ýatlap gelseň sen bu ýana. Roza namaz ötse gitjek İrana. Näzde gyd azar berdiň bu jana. Gitsen gidibersen indi bewafa. Gitsen gidibersen indi bewafa. Mana bul jidaý aýdymy permaş beren dostumuz Olayat Kunduz Ulusuwary İman Saýyp Karya Jelişahtan Emir Şajan reisin permaşyna bakan takdim bolýar. Meşhur şairimiz şair Emirlajan Wapanyň ýazan şiiri bilen Hataba oglanyň awazynda eşitip saqalyň, salykda ýaşa. Din mana qara boldy meniň göz ýaşym. Her gün qynalýaryn gam dertli aşym. Dertten kurtulmady bolýan gyz başym. Çaresiz ağlayıp damağım dolyp. Bu hayatda hiç men gezmedim gülüp. Näsemem bolmaýar men gönlüm hoşum. Geplep bilmän qynalýan damağım dolyp. Gün be günden arıqlap barýaryn solyp. Canım sen deyip kança sitemler gördüm. Ýada düşseň bihet qynalýar derdim. Namzat bolanyň eşidip qynalyp durdum. Başa boldy kıyamat bilmedim ölüp. Şol gepi eşten bäri bilem ýok gülüp. Yürekme bes gelmen özüm her yanırdım. Sücip ağlap damağım dolyp. Namzat bolacağımdan bir haber kaldım. Sende mi mende Huda göripdir. Amma bu dişin bana köp berdine vahzor. Bilem yok yar seni ettiler mecbur.
Haydi bilmedin bana korkup oyalı. Kim günahkar bolsa görse gerektir, bana yaşadandan beterrak bolayım. Meni şıl hala getiren sebepkar bolayım. Şondadan sana asla bir vafa demezin. Indi bana pentir başkanı söylemezin. Herpirip kar kızın gepine gitmezin. Kasam istedim işanman yüreğim dolip. İşktan şikest idim men yekece galip. Men dip koymadık için men hem koymazın. Yalayı orunda men tabab olayım. Degmecek insan için gözyaş dökeyim. Emir Şahcan reistir çekiyorun feryat. Men bolcağım boldi sen bir gezginin şad. Şiirin yazandır şair Emrullah Vafa. Derdim kıssa ettim sen yada salip. Gittin bolguni sen meni yeka koyun. Şiirin yazandır şair Emrullah Vafa. Gittin sen vahmeni yekaca koyun. Gittin ahir sen meni yekaca koyun.